Ýöne men hemme zatlam aňyrda galla. Onsoň men şahatname işini aňyrda ýazmala. Arkaýyn bolgyydym. Kakan hemme zady düzeder. Ana, şo ýazjak bu torduş taslamadan diňe şu ýerde. Nebitga senagaty bölümine taýarlasaň, diýse ýerlikli boljak. Owo. Tejribe işleriniň şertleri bilen ýerlere baryp, içgin tanışyp, işlerin taslamadan ýazmak üçin dünýede hey Türkmenistandan bay, Türkmenistandan amatly ýer barmyka? Elbetde ýok. Kakan eýem, bäri bilenim, Istanbul bilenem gürleşdi. Hemmesi razy. Şeýle. Siz bärde mensiz. Bar zady. Çödüpsiňiz-de. Akala bir şahadatnamasyn bolsa, deňe İstanbulda gorajakdyň. Men saňa resmi ýagdaýda söz berýän gyýdym. Söz berensiň. Elbetde. Unutma, resmi ýagdaýda söz berensiň. Ine bolaydy. Men akyllyjam. Hani? Poli. Helimova. Seni alken bir merak etmek mümkün mü? Şu gargylykda nedar boldum. Şarlaukov. Sen men ata-babam biýmada etme. Öz adym bilen yüzlenäýelde bolanokmy? Bağışla, düşündüm. Gülsöltan Cemal. Men sen bilen adatdan nasary özüm ören ulum öçberde. Ören wajip. Killiğin gurrugum var. Özüm ikçek. Hani adam diline düşnüklere gaýtsana. Gepin tümlök yeri, men ertir, bir ogodan nädininden diýsen jogapkärli bir duşugum var. Ana şo nädinini öz içki duygularymyz şeýle bir nysanalap atmalla. O hatlaň maňa näme dahly bak? Gülsöltan Cemal, sen diýsen edepli, ikramly, ýygradan näli, iner maýadanam gelşikli, garaz kadimi, kumlu göderler ýaly. O göderilen içki, taşky görnüşi, edil hen bilen bir alman iki bölen ýalyla. Soň üçin men hen bilen birje okaýan ýollaşym hökmünde söwüşçiň egindesim hökmünde haýyş edýän. Hani gepin köpetmede haýyşyň aýt. Haýyşym mi? Men häzir sana bir ketir goşgo hap beren görün. Şu setirler sen nädik ýysa duýgulaňa, päk süýji, pynhan sırlaňa, asman, zemin işleýleňe tähir edäse näderdiň? Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Düşün, bu dünýede soňky demeçen, seniň şatlyk hem gussaňa bagly men. Zemin aýlanyp dur, oňotluk ören, hiç bir güýje oň ýoluny tutma ýok. Dünýäň her gününde men seni görýän, şonuň üçin bu dünýeden gitme ýok. Utardyňmy? Nätdim? Sen incecik tırlaňa tähir etdinmi? He, sen şu iki gözüň arasyna iki dawan bilen jaýdar ýelme däweli. Taşky içki keşfi gabat gelse de arman tebigat saprap gelýär. Ben häzir taliplik döwrüniň iň soňky ajaýyp fursatlaryny başdan geçirýäniz. Salam oğlum. Salam. Şu fursatlary jemläp, siziň uly üstünliklere ýetmekligiňizi arzu edýän. Häzir bolsa sizi men täze talip bilen tanıştırayın. Gelin. Geliverin.
Bökre Şahjanova öz talipler maşgalaňyza kabul etmeňizi haýyş edýän. Sag bolun, geçber. Hava. Ana sana gerek bolsa talipler desani. Zühre. Bahar. Aycam. Zühre. Salam Zühre. Salam. Aman. Salam Zühre. Zühre. Tahir. Gülkünç değil. Amen bolsa cep bar. Yerim değil çıkıyor. Otursam olur mu? Geç. Perirat. O yegdin adi. Hakikatlerim Tahir. Allah. Gülüden gördüm kara gül yar, yatış nebin eydil tutar. Gülüden gördüm kara gül yar, yatış nebin eydil tutar. Ayağını peri odan nedir, anlazan seni yarattı nedir? Getirmişini men senin narım. Gel yanım neredin narım. Gel yanım men senin narım. Gel yanım neredin narım. Gel yanım men senin narım. Kara göz elimde yoktur. Oley başka bir teli de yok. Yüzünü görüp loladı öskü. Odunu koyup yanlış dostu. Hayal beri odun nedir? Allah can yarattı onu nedir? O seni sevdi kara gözlü ya. Sen şirin aydım şirin diye. Ayağını biri